10 mart gecesinde yaraglı polisiya İstanbul'da yaşayan Türkmen aktivisti Ediz Mehmedow'un öýüne girdi. Adam hukuklaryny goraýjy Türkmen Helsinki fondunyň habaryna görä aktivistin öýünde geçirilen polisiya reýdiň öňü terasynda näwelli adamlar aktivistin öýünüň giýerligesinde gül we içine şüpheli zatlar salynan sebede goýup gidipdir. İstanbul'da yaşayan Ediz Mehmedow'un gurrun vermegine görä aktivist 11 martda ir sagat 10 töwerege öýünüň giýerligesinde şüpheli bir bukçany tapypdyr. Mehmedow kwartiranyň gapysynyň öňünde goýulan ullakan sebediň içinde bägül we konwert tapdy. Konwertde onuň ady we protest hereketine gatnaşýan beýleki kadamyň Nurmuhamet Annaýewiň we Farhat Meýmangulyň adlary ýazylypdyr. Gapynyň öňüne gül goýup gidipdirler. Gülde näme bar? Hat bar. Konwertiň içinde böyle yazılan hat. Men size Telegram'dan atar isterseniz. Aşağına garşok vardı. Garşoğu aldım. Aldım da yani näme etdim silkeledim. Molin çoto bir ses var. Ediz Mehmedow hatyň türk dilinde ýazylandygyna azatlygy görüň berdi. Bu hatda telekeçilik bilen meşgullanýan biriniň aktivistleri goldamak niýetini mälim edýänligi we Telegram ulgam arkaly ýary geceden soň habarlaşmak isleýänligi aýdylypdyr. Bu ýagdaý barada ilkinji bolup habar beren Türkmen Helsinki fondy iki kompaniýanyň Aşgabatda işleýänligi aýdylýan bir näwelli türk raýatynyň adyndan ýazylan şol hatyň awtorynyň Türkmen rejimini tanqidleýänlere maddi we ahlak taýdan goldaw bermek isleýänligini aýdanlygyny we gecäniň ýaryndan soň bir 30 töwereginde WhatsApp ulgam arkaly aragatnaşyk guramak üçin nomerini berenligini ýazdy. Aktivist Ediz Mehmedow näwelli tarapyndan uğradylan bukçanyň içindäki zatlary gözden geçirende sebediň aşagynda 150 çemesi gram çal renkli paraşokly haltadygy, başga bir haltada metal şarlary, bir çüýşe ýagly suwuklugy, gyzyl simlerden 2 rulony we Samsung telefon batareýasyny tapypdyr we bu zatlar onda şüphelenme döredipdir. Aktivist tapan zatlaryny video ýazga alyp bu wakany Polşada ýerleşen Annaýew we adam hukuklaryny goraýjylara habar beripdir. Şondan soň bu bukça ýok edilipdir. Paraşok hajatkana goýulypdyr, galanlar video ýazga düşürilenden soň howlada ýakylypdyr. Diýip Türkmen Helsinki fondunyň maglumatynda edilýär. Türkiýede ýaşayan türkmen aktivistleri ýygyderli batyrşlara sedebar edilýär. Güýzde aktivistlere batyş artdy. İstanbulda onlarça aktivist polisiýa çağryldy, bir näçe adam deportasiýa merkezine yerleşdirdi we soň tutsak edilmegine esasyň ýokdugy sebäpli boşadyldy. Adatlyň özel habar berişi alýşylyň 11 oktýabrynda İstanbulda näwelli 5 adam 3 tane türkmen aktivistini şol sanda Ediz Mehmedow we Nurmuhamet Annaýew gençmäge synanşdy. Adatlyk radiosu aktivistlere hüjüm eden adamlaryň Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri bolandygyny anyklady. Hüjümde Ediz Mehmedowyň gözüne we burnuna şüket ýetdi. Mehmedow özüne fiziki zorluk görkezmek ýaly haýwatlaryň ýygyderli atylýandygyny we başga da dürli gorkuzma usullarynyň görkezilýänligini habar berdi. 3-nji gün men gapynyň öňüne ölüp düşýän taşlar gitdiler. O taýda onda da hat ýazylgy, ýani kompýuterda ýazylan aýagyny denk al. O bas ýani ýeriňi bilip bas. Etýän hereketiň bilip et bolmasa seni öldürür. Diýip Mehmedow 10 martda azatlygy gurrun berdi. Türkmen Helsinki fondy türkmen aktivistlerine salgylanyp provokasiýanyň opozisiýanyň sahna diýip adlandyrýan 10 mart prezident saýlawlary bilen baglanyşykly bolup biljekdigini belleýär.